القليل من القليل تبلوا بالقليل من القليل وهي الزاد للسفر الطويل وهي الزاد للسفر الطويل تبلوا بالقليل من القليل تبلوا بالقليل من Namaz okuyan ya da ibadet etýänip hiç kimin gıýbatyny etmäne hakkymyz ýokdur hakynda bir kizjek hikaýet edip bereyim. Günleriň birine ibadata bir höwesli bir çağa çykyp bar eken. Bir gece bu çağa kakasy bilen bile ibadet etmäne turýar. Kakasy bilen bile kitap okuýar, Kur'an okuýar. Ibadatlaryny edýärler. Onuň kakasyny ýüzlenip şeýle diýär. Kaka diýär, şu üýdäki ýatanlaryň hemmesi diýär, bir turyp diýär, şu wagt bir 2 rekaga çykyp Allahyň razylygy üçin bir namaz okusalar bolmazdymy diýär. Kakasym, "Bak oglum" diýär. "Sen hem şu wagt şurada diň ýatan bolsaň, has gowy bolardy" diýär. Ulam, "Bi, kaka näle görüň etýän, näçün beýdiň" diýär bolan. Ulam, "Iň bolmany sen gıýbat etmedin" diýär. Şonuň üçin ibadaty ya da namazy diňe özüň üçin etýänler. Hiç kimin gıýbatyny etmäne hakkymyz ýokdur. Öňe bir çagazyk kakasyň ýanyna barpdyrdy. "Kaka, näçe aýlyk alýaň?" diýip sorapdyr. Kakasym 5 mandal ýanypdyr. Onu günüňe näçeden düşýär diýse, günüme 194 manatdan düşýär diýipdir. Onu çagasyk sorapdyr. "Sagadyňa näçe düşýär?" Olam aýdypdyr, "Sagadyma 24 manatdan düşýär." Ýanky çagazyk jusynyň 25 manat çykaryp kakasyna "Ene kaka, men bilen birje sagat oýnaýda" diýipdir. Netijäni özüm çykardym. Ýarydy. Öňe bir professor okuwçylaryň öňüne çykyp, "Dostgoda birlik ýazypdyrdy, bu siziň adamkärçiligiňiz" diýipdir. Ýyzyna ýene nolyk goşupdyrdy, "Bu siziň puluňyz" diýipdir. Ýene nolyk goşup, "Bu siziň iş karýeraňyz, bu siziň maşynyňyz, bu siziň jaýyňyz" diýip şeýle nolyklardan bir näçesini ýazyp, bir näçe misallar getiripdir we iň soňunda okuwçylaryna sorag beripdir. Egerde biz birligi pozup aýyrsak, ýyzynaky nolyklardan hey bir zatlar netije barmy diýip. Onu okuwçylar hemmes birlikde jogap beripdirler. Elbetde ýok, birligi aýyrsak nolar hiç zat aňlatmaýar diýipdirler. Onu professor aýdypdyr. "Edil siziň durmuşyňyza da şolar ýaly. Egerde adamkärçiligiňizi aýyrsak, galan zatlaryň hemmesi bar bolan ýagdaýynda da ol hiç zat aňlatmaýar" diýipdir. Netijäni özüň çykar. Öňe bir bolelinikde ýaşaýan bir adam maddiýa jaýynyň howlusy bar, howlusynda da miweler ösüp durdy, almalar, zatlar. Muňa bir görüp goňşusy bar eken, mudam şoň boleliniklerine görüpçilik edip, ýanky öýüniň gapdallaryna musor basyň üstürýär diýe hapazatlaryny atışdyryp, şoň deňinden uşundan geçenlerde hapalamak bilen ýa-da çiýan ýaşaň bolelinikde ýaşaýan diýe. Ana günlerde bir günem ýanky görüp goňşusy bir wedre pamoy doldurýardy, ýanky gapysyny öňüne goýup aýdýar giýse. Ýanky adam ýerden turýar, gapysyny açýar, daşary çykaýyp bolýan, öňünde bir wedre pamoy dur. Goňşusyň edenini bilip oturdy, ýanky wedre pamoy alyp, pamoy döküp wedreňe öýüp arasalaýardy, bagyna gidip, iň bir ter, iň ullu kan gowy bişen almalaryndan ýygyp doldurýar wedresini. Görüp goňşusyň öýüne barýardy, gapysyny kakýar. Görüp goňşusyň bilip otur gelende de begenýär içine. Aha, ahyr merwsde diýdim öýtýändi. Gapyny açýar bolyn, onu ýanky goňşusy bir wedre almany uzatýardy. "Ne goňşy, kim näme baý bolsa, şolam şo zady bilen paýlaşýar" diýär. Netijäni özüň çykar. Öňe bir oglan ejes garran soň ejesini garlar öýnäp gidipdir. Günlerde bir günem oglajan ýetipdir, bir näçe wagt geçen soň "Sen ejeň agyr ýagdaýda ýatyr, gelmeň soraýasy." Onu ogly ejesini ýanyna algap baripdir. Görse hakykatdan agyr ýagdaýda ölüm ýaksyna ýatyr diýär.
ejesini ýanyna giyipdir bolýan. Ejesi oğluna diýipdir. Oğlum sen bäri kokma suratda kanser etirip goýsa, tomsa bäri gaty gyzgyn bolýar. Hiç getirip goý. Kışda da çydar ýaly bolan, o sowukdan ýaly. Bir halazyny getirip goýsa da men özüm näçe gezek aşygyma ýakmal boldum sebäbi iýiçkiler saklar ýer ýok diýipdir. Onu oğul hayran alıp, Ece, sen bu zatlar barada öňmäňe işler diýmeýärdi. Näme üçin häzir ölüm ýasygyna ýatypdan aýtdyk diýse, onda Ece saýdypdyr. Wah oğlum, men bu aşlygy da, sowugy da, gyzgyna da çydadym ýöne. Sen garrap, sen çağılan seni şutak getirse, sen çydap bilmersin öýdüp alady diýenlikdir. Netijany özüm çykyr. Öňe bir gezek 10-12 ýaşly oğuljugy kakasyndan näýilelik bilen sorapdyr. Kaka, näme üçin meňe diýen zatlarymdy çäklendirmeler goýýan? Sen näme ananyň okmy diýipdir. Onda kakasy bir salym pikirlenip durupdyrdy. Ýör oğlum seňle bir ýerge gidelim, oğluny alyp gidipdir. Ýanlaryna da oğlu üçin bir kiçi fanar, özü üçin uly fanar alypdyrlar. Garanky ýoldan ýörep barýar halar kakasy oğlundan sorapdyr. Oğlum, sen elingdäki fanaryň bilen öňü görüp bilýärmi diýip. Onda oğlu, "Hawa kaka bir kädim mi görýän ýöne ondan aňarsyny görmek kyn maňa" diýipdir. Onda kakasy oğluny, "Bar ona sen 10-15 metr aňaryk görü, nähili görünýär saňa ýollar, şonu göreli" diýip, oğluny 10-12 metr öňe uradypdyr, özüm duran ýerine garaşyp durupdyr. Onda birazjyk aňary ýöräpdirdi, oğlu ýyzyna seredip, "Kaka, men gorkup başladym bäri, gaty garanky. Görnenok, bir kädimden aňaryn görmek üçin maňa sen uly fanaryň gerek" diýipdir. Şonda kakasy oğluny düşündiripdir. "Görýärmi oğlum? Sen elingdäki kiçi fanar seniň ýaşlygyň. Men elimdäki uly fanar bolsa, meniň paýhasym, geçen ýolum, tejribem we saňa bolan söýgüm" diýipdir. "Şoň üçin seniň tek ýaş wagtyň men sen ýanynda bolup, saňa gollugy bermegim zerurdur" diýipdir. Netijany özüň çykar. Bir adam bar ekeni, her gün öýüne baranda işden soň kapysyndan girmäkä, üstüne bir zat çykaryp asýany alyp girýär diýär. Elinde iş zat ýok eken. Onuň goňşusy synap du görýär da. Onuň ýerdenem ýene-de işte öýüne çykan wagty, ýene täzen şu asýany alyp ýerinden bar bir zatlar alyp üstüne giýýän alyp çykýar. Goňşudan terekdi, "Näme etdiňkäň?" diýip, ýerdenem öýlänim görýär. Ýene synlaýnyş, ýene derim ki diýdi, ertesi ýene synlaýar, ýene şol ýagdaý aýtylýar. Goňşy pikirlep başlaýar, aklyna adaşy nälerdi, goňşy näme bolýany. Üçüncü gün hem şeýtse diýär, bir sorak görjek diýýärler. Üçüncü gün hem şo wagtda garaşyp synlaýarlar, ýene şeýtdi. Bir zat çykaryp asyp giden ýaly, ýerdenem turýardy, şol adyny işe gitmäke üstüne atyp gidýär. Ana ahyr bar ýa goňşy. Goňşy 3 gün märsinleýän bolýan, 3 gün hem şowur hereketini işden gelende, hadi işe gidip barýan gamedýän bolýan. Näme etdiň, näme zat bu? Bir düşünmüzem, zanyň bolsamy diýip soraýarlar. Goňşy aýtdy, "Wagt goňşy diýär, men niýe işden niýe aladaly gelýän, niýe işiň aladaly. Şol aladaly doganymam diýe çykaryp öýüm daşyndan atyp gidýän. Her gün niýe öýden çykyp işe gidende ýene-de aladaly doganymy alyp arkama atyp gidýän işe şol aladaly bilen niýe. Ýagny aladalymy, iş aladalymy başgalaryndan garamok diýär." Görüm. Netijany özüň çykar.